قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. Hazreti Salih aytti: Ey qavmum, siz xabar berin eger men roşan o aşkar delilin üstünde bolsam ve maňa öz tarafından rahmet o nubuvvet beren bolsa, pes kim men Hudaýyň azabyndan saklar? Eger men şoňa asi bolsam, pes siz maňa ziýanyň başga zatny ziyad etmersiňiz. وَيَا قَوْمِ هَذِهِ نَاقَةُ اللَّهِ لَكُمْ آيَةً فَذَرُوهَا تَأْكُلْ فِي أَرْضِ اللَّهِ وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابٌ قَرِيبٌ. وَاَيْ قَوْمُم, şu diye Allah Tebarek ve Teala'nın size mucize bolsun deyip iyi veren nişanasıdır. Şonu koyun Hudaýyň yerine otlap geçsin. O şoňa hiç zerer yetirmäň. Eger şoňa zerer yetirseňiz, onda tiylikda sizi azaba gereftar eder. O tiylikda size azap nazil bolar. فَعَقَرُوهَا فَقَالَ تَمَتَّعُوا فِي دَارِكُمْ 3 أَيَّامٍ ذَلِكَ وَعْدٌ غَيْرُ مَكْذُوبٍ. Pes kafirler Salih aleyhisselamın mucizesi bolan diýäni öldürdüler. Pes Salih aleyhisselam şolara aýtdy: "Siz 3 günläp öýleňizde näflenin. Bu bir hak wa'dedir, yalan söz däldir." فَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا صَالِحًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. Pes wagty ki biziň azap gelmeli diýip hukmymyz gelende Salih'a we şoňa iman getiren müminlere özümizden bolan rahmet bilen nejat berdik we şo günüň roswalygyndan we harlygyndan da nejat berdik. Tahqiq sen Perwerdigaryň nihaýetde kuwwatly we galipdir. وَأَخَذَ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ. Ve Allah Tebarek ve Teala'nın azabı kafirlere nazil bolup, kafirlerini bir ulu ses gelip gereftar etti. Pes öýlerine ölüp kaldılar. كَأَنْ لَمْ يَغْنَوْا فِيهَا أَلَا إِنَّ ثَمُودَ كَفَرُوا رَبَّهُمْ أَلَا بُعْدًا لِثَمُودَ. Guya şolar öýlerine ýaşamadyk ýany boldular. Agah bolun, Semud kabilesi özleriniň Perwerdigaryny kafir bolup inkar etdiler. Agah bolun, Hudaýyň laneti Semud kabilesine bolsun. وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا قَالَ سَلَامٌ فَمَا لَبِثَ أَنْ جَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيذٍ. Ve tahqiq biziň rasullarymyz, yani iweren feriştelerimiz İbrahim'a buşluk bilen geldiler. Salam diýdiler we İbrahim de şolara salam diýdi. Pes İbrahim eglenmäni fawry bişirigli kebab edegli tanany getirdi. Şolaryň öňünde goýdy. فَلَمَّا رَأَى أَيْدِيَهُمْ لَا تَصِلُ إِلَيْهِ نَكِرَهُمْ وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً قَالُوا لَا تَخَفْ إِنَّا أُرْسِلْنَا إِلَى قَوْمِ لُوطٍ. Pes wagty ki Hazreti İbrahim gördü ki mehmanlaryň elleri iýmite barmýar, sebäbi bilmedi we kalbyna gorky tafyldy. Mehmanlar aýtdylar: "Gorkma, tahqiq biz Lut peýgamberiň gowmyny helak etmek üçin iýerildik" diýip aýtdylar. وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِنْ وَرَاءِ
وإسحاق يعقوب. Hazreti İbrahim'in hatıny ayak üstüne galyp durmuş. Pes Hazreti İbrahim'in hatyny gülli. Pes biz şoňa İshak diýen ogul bilen buşluk berdik. O soňra İshag'ın wujudundan Yaqub'un wujuda geljegini habar berdik.